Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestagfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudilla leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem musulman doganlarym, Elhamdülillah bir ýagşy niýet bilen üýşüpdiris. Türkmen öz nakylynda aýtýar, ýatan öküze iým ýok, ýatan adama-da din ýok diýip. Dünýe zähmet çekmeseň gelmeýär musulman doganlarym. Din hem şeýle, ahyret hem şeýle. Pygamber Aleyhisselatü Vesselamyň hadysiniň mefhumynda gelýär, her bir jemaat ýeke üýşse, biz şu bir jemaat. O şu üýşmeklikden de maksatlary näme? Allahny ýatlamaklyk. Allahnyň dininden, diýanatyndan, Allahnyň muhabbetinden, onuň Resulynyň muhabbetinden, külli yslamdan gürrüň etmekçi. Otam şeýle bir jemiň Hormaty şeýle bir azamatly Allaň ýanynda, ki ýeriň ýüzünde mahsus gezip ýören perişdeler bar diýýär. Olar nämäň yzynda? Şeýle bir üýşmeleňiň yzynda, ki şo taýda Allahdan gürrüň bar. Allany ýatlanylýar şu jemde. Otam şu aýlanyp beren perişdeleriň biri aýlanyp, aýlanyp şu jemiň üstünden gelýär. Başdaky şu ugurda gezip ýören perişdeleri-de çagyrýar diýýär otam. We haffethumul melaike hum perişdeler taş töwereklerini şu jemaatyň alyp we Allah Taalanyň rahmaty şu jemaata inip ahyrda şu jemaata elam bolýar diýýär. Kumu turuň indi. Näme halatda? Ki siziň günäleriňiz bagyşlandy. Allah günäleriňizi bagyşlady. Turuň şeýle bir halatda. Emma ulamalar diýipdir, bu haýsy günäleriň hakynda? O günahany sagyraň hakynda. Sagyra günäler şijre jeliseriň bereketine, dehretiň bereketine, sadakaň bereketine Allah şony maaf etjek. Elbetde günah kebire diýip bir sürü günahlar bar. Hudaý saklasyn, ulakan günä diýilýär oňa. Olara hetmin toba gerek. Toba edilmese Adam ony Allah bagyşlamaýar diýip. Umuman eşidýändirsiň. O jumgadan o jumga barmaklyk. Ferezen jumga geçipdir, men jumga barypdyryn. Ta indiki jumga ýene men jumga barýan, şu iki jumgaň arasynda bolan günälere o jumgadan o jumga barmak keffaret, Günäleri haýsy günä? Sagyra günäleň hakynda. Kebire eger ynsan Hudaý nekerde bir günahy murtekep bolsa, oň hakynda hetmin istigfar gerek, toba gerek, sadygany ýalla men öwrüläp şuny etjekge. Näme edipdirin, ýalňyşyp edipdirin, geljekde-de ýalla men şuny etjekge diýip, Allah bilen äht baglaşmak gerek. Günahany kebire näme? Ony ulamalardan sorap alma bolýarsyňyz. Pygamberimiz aýtýar: "Ve la terkebul ma'siye fe inneha sahatullah." Günä etme, günä Allanyň narzalygy diýýär. Onsoň şoň hakynda habardar bolmaly, hewalen. We şeýle bir jebreselerde hoş bolmaly. Hakykatynda musulman dogan her kim üç däne weçhe zendigisinde bar. Bir botdan pikir edeňde, men öz hakymda mes'ul. Ertir kyýamat gün menden sorajak Allah. Etdiňmi, etmediňmi? We men hanabadamyň hakynda-da mes'ul. Etdirdiňmi ýa etdirmediňmi? Zorlamaly ýeri bolýar hanabadany. Ýumruk ýalak oglan ýedi ýaşanda namaz okytmaly diýipdir pygamberimiz. On ýaşanda okymasa urmaly diýipdir şony. Urmaklyk ne mana ki, emma ony gögertmeklik bolýar, kakmalamak. Eger oglan ýedi ýaşanda gyz, erkek namaz okymasa, ta on iki ýaşa çenli ýarym bir ýaş şol oglana we dokuz ýaşyny doldurýança şo gyza günäsi ýok. Emma şonuň ene-atasyna günä ýazylyp durýar. Näme diýip, ene-ataň hakynda mesul. Pes men öz hakymda mesul, siz hem şeýle. We hanabadaň hakynda men hem mesul, siz hem mesul. Emma jamaň gybalynda biziň näme wezipemiz bar? Aýtmaklyk wezipemiz bar. Jamaň gybalynda men mesul-le etdirmeklige. Sen mesul-le jamaň gybalynda etdirmeklige. Binamazlary biz namaz okytmaklyga mesul-le. Bet hijaplara biz hijap raýat etdirmeklige. Meşrubat içip duran bolsa şoňa, şony terk etdirmeklige, teleke toý tutjak bolsa şoň baryp öňünde pyçakly, taýakly durup şony etdirmesizlige biz muňa mesulyýetimiz ýok. Belki şu taýda biziň mämuriýetimiz bar, aýtmaklyk, diýmeklik. Ertir kyýamat güni aýtdyňmy ýa aýtmadyňmy şony soraljak. Adamzadyň şu dünýede negereşi adamzadyň pikirine görä. Öňde bir gadym zamanda bir patyşa barmyş. Bir patyşa üç däne wezirini çagyrýar. Üç däne weziriň eline ol okan bir ganar ýaly kise beripdir. Osam o wezirlere tabşyrdy diýýär. We-de inäleke meň duran bagym. Şu bagdan ta siz ikindin agşama çenli her wagt doldur. Gidip şu kisäni dolduryp miwedan maňa alyp gelmeli diýdi. Osam näme ýa jenap patyşa, ondan soňra etjek işimi özüm size aýdaryn diýdi. Üç nefer göreňde hemmesi üç adam da şo wede jamada ne kadar adam ýaşap gezip ýa. Emma näme parh etýär? Amal parh etýär. Amala parh berýän zat näme? Adamlaryň düşümi. Wagty nigeriş üýtgese, tefekkur üýtgese, şu zaman gybalynda jahan bini, şu dünýä näme üçin gelipdiris? Näme üçin ýaşap ýörüs? Maksat nämeligi adamzadyň wujudynda üýtgese, wagtat maksat ýokluk ýürege jaýlaşyp-da tefekkur üýtgese, adamyň näme fark etýär? Amaly fark etýär. Ýogsam görende bir adam. Ýolma salýanda bir tarap agşam namazdadyk. Onsoň ol agam Adyny aýdyp bermäýin benden. Azançy agşam namazyndan soňra palanyň öýünde sadaka bar. Şoňa barmaly diýip aýtjak bolýar. Indi umum türkmen säherde-de hemmejigimiziň ahlagy-da şeýle. Ýöne men şo taýda bir geň zat gördüm. Hemme jemaat bir zada gülüp dur, bir nowjawan oglan iki elini ýüzüne tutup hok-hoklap aglaman durdy. Kep bir kep, jemaat bir jemaat. Iki gulak, iki göz, hemmesi-de bar bir wagtda. Bu dek bir başga bir zat eşden bolsun. Habar näme? Ýaňky azançy aýtjak bolýar, adamlar falanyň öýünde sadaka bar, agşam namazyndan soňra şoň öýüne barmaly. Diýjek bolýar, dil çolaşýar. Ýene aýtjak boldy, ýene dil çolaşdy. Ýene aýtjak boldy, ýene dil çolaşdy. Adamlar jak-jaklap gülmän durdylar. Ot adam bir nowjawan oglan iki elini ýüzüne tutup aglaman durdy, hok-hoklap. O men geň galdym, oň kän aglanyny aňlamadylar. Iki elini ýüzüne tutup bir tirkelendi ýaňky. Ol namazdan tökenden soňra men gürrüňdeş boldum, sen näde agladyň? Onda diýdi, bir lähze men şonda gabyr ýadyma düşdi. Ine kem gabra girmeli. O şotada Munkar Nekir geljek. O sorajak, men Rabbuk, ma dinuk, men nebiýuk. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem çehreňi kökediljek. Şuň hakynda sen näme diýerdiň? Kim şi? Şonda eger meň dilim çolaşsa, meň günüm näme bolar diýip, men şoňa agladym diýýär. Gülüp durulan zada aglaýan da bar. Nämäň üstüne bolýar musulman dogan? Şu fakat fikriň üstüne oýnaýar. Adamzatda fikri üýtgetdirler. Fikriň üstüne işlenýär. Tefekkur üýtgedimi, adamzadyň amaly üýtgeýär. Inälekem şu türkmen musulman namysjaň millet Jeýhun bilen Bähri Hazar arasy çölüsinden öser ýeli türkmeniň gül gunçasy gara gözümiň garasy gara dagdan iner sili türkmeniň ol merdiň ogludyr mertdir pederi Görogly gardaşy serhoşdyr seri dagda düzde kawsa seýýatlar diri ala bilmez ýolbars ogly türkmeniň şu ýolbars ogly türkmen 30-35 ýyl mundan owal namysyň üstüne jan berýärdi. Iş etsin biri türkmeniň namysyna şeýtsin. Türkmen şonuň üçin ölüşýärdi. Gyrylşýardy. We türkmeniň namysynda-da aýal doganlarymyzda, enelemizde şu jüret alfazlaryny dilime alasym gelenok. Şu utançsyzlyk ýokdy ki men erkekleň alyna çykaýyn. Adamlaň arasynda bihyýal ýöreýin. O bilen bu bilen garşy duraýyn, jak-jaklaşyp gülşeýin. Şu ýokdy türkmeniň de namysynda. Emma şu 30-35 ýylyň içinde şu Resana Haý guruhyň üstünden, internetiň üstünden, mahbaraň üstünden, mubtezel CD-leň üstünden, mubtezel nawarlaryň üstünden biziň üstümize näme näme boldy? Näme, bize şuny, şu egin-başlar eke şu wagt gelip dur, jamada hemmejigimiz şoňa narahat. Şuny taýaklap geýdirdilermi? Ýenjip geýdirdilermi? Töňläp geýdirdilermi? Sögüp geýdirdilermi? Ýok, hiç zat ýok. Şu öňki adam ýöne şuň tefekkuryny üýtgetdirdi. Şon şebet endişeýi kowmi harap. Wagty tefekkur üýtgeýär, amal hut-bu-hut üýtgeýär. Çün şebet endişeýi kowmi harap. Gaýry halys gerdet bedesse sime na. Nahalysy ýa. Bu bir günäkärçilikdir. Bihaýaçylyk bu. A sen özüň gözemän utanýarsyň. Çün şebet endişeýi kowmi harap. Gaýry halys gerdet bedesse sime na. Mire dender sineş kalbi selim. Der nigahu kej aýet mustakim. Dogra at dakýar. Pes nohustin baýat eş tatir fikr. Önce şu fikir dogrulamaly. Men öz hakymda. Hanawadaň hakynda men mes'ul. Jamaň gybalynda biz memur. Pes nohustin baýeteş tetiri fikr, bädizan asan şebet tämiri fikr. Iqbal Lahuri rahmetullahi aleyh aýtdy. Öňçe şu tefekkur dit öwez bolmaly. Jahanbini üýtgemeli ynsanda. Negeriş üýtgemeli. Näce bolýar? Bir kefa. O gülüp du, bir jamaat, o da iki elini ýüzüp aglap du. Näme? Şoň enderundäki tefekkur musulmanda ony fark edipdir. Ýaňky patyşa üç tane wezirine, hawa, ol okan bir ganar ýaly kisäni berdi diýe, gursaga gelip duran kise. Gidiň, ikindin agşama çenli size wagt, şuny gowy doldurmaly diýdi. Doldurdan getiriň maňa. Ejada ne yapar miwada ýoljak bolsaňyz, nämeden de doldurjak bolsaňyz. Haýsyny aljak bolsaň alybermeli. Üç adam bilelikde gitýärler baga garşy. Awwalky wezir pikir etdi diýýär-de. Ikilenji wezir başga bir pikir etdi diýýär. Üçlenji wezir başga bir pikir etdi diýýär. Şuň her gaýsynyň tefekkürine görä şolaň amallary üýtgäpdir. Awwalky wezir pikir etdi diýýär. Padyşa mundan owal bize miwe ýygdyrarak. O miwe mundan kargerler ýygýar, hadamalar bar, haşamalar bar. Şolar ýygýar, gelip bir ömür biz wezir näçe ýyl bäri gelip indi bize bu günki gün sen Miwe ýygmaly diýip aýtýar, meger-de bolsa şuň bir hususy, hususy mimarlar boljak bolmaly. Bizde has şoň weziri bize şundan şim ýyg diýip aýtýan bolmasy diýdi. Şondan gitdi diýe baga. Gawdan gawsyn ýygyp, öňçe eterägine hoz jaýlatdy. Oň deperägine nar jaýlatdy. Myljalamaly äden. Oň deperäjigine pyrtykal jaýlatdy. Oň deperäjigine alma jaýlatdy. Ýumşakdan ýumşagyny göýeňde, gatydan gatyran eteräjigine ol okan sygyr ýatanda bir bir küme ýalak bolup ýatyr sygyr. Bir ol okan sygyr ýatan sygyr ýaly küme ýalak kisäni dolduryp, dik duran ýerine agzyny tikip, dört-bäş däne nöker bilen ol okan bir arabasyna zordan ýükläp alyp gaýtdy ikindini agşama. Ikilenji nefer näce şüketdi diýe. Padyşa bize miwe ýyg diýip bir hereket duranak. Näme etdi bolýan kamyň? Aý şi megerde bolsa Aý ýöne bir zat buýradym näme? Miwe özüne gerek bolsa hemişe oňa muňa ýygdy diýe. Bizi ýygdyranak. Aý şu gün näme ýygsaň özüňki diýse diýamaly şu gün. Şoň mebnasyna görä kisäni ganymatlaşdyryp doldurşdy-da, maňa şurada bir kän zat agzyny diýip bogdy diýe. Bir neferiň kömegi bilen bu-da araba görä alyp geldi diýe. Üçünji nefer näme pikir etdi diýe. Patyşa bir miwe biziň ýygmamyz näme iş bar? Nämeden doldursaň doldurt-da, ot, çap, çölüň, o ýan bu ýan miwe-de oklat diýe, beter ýeňil bolmasyn diýip diýe. Ganymadrak bir adam-da urkan arkana alamaly. Miwe bilen, ot bilen ýene bir zat bilen köp bir çişirip, agzyny tikip diýe, bu dalyp gaýtdy diýe. Göreňde ulakan zat, emma içinde zat ýok. Mundan hiç kimiň habary ýok. Gel, gel, patyşa geldi diýe. Ikindin agşam ara boldy, hawa, çagyrdy diýen üç neferi. Destur berdi diýe. Näme? Şu üç neferi bilelikde juda-juda şu wagtjyň önünde zyndan oklaň diýdi. Ýöne diýdi, her gaýsynyň kisesinde özi bilen goýuň diýdi. Näçe wagt zyndan bolmuş? Üç aý zyndan bolmuş diýdi. Otam olaň ikirýarlygy, o, indi näme etmeli? O kisäni dolduran adam, o gaýgysyz sabyt gadam du. Kisäni doldurypdyr, kise-de ýanynda. Ol okan ganar ýaly kise dolja miwa. Ikilenji Ýene bir mundan reňki saraldy. Ganymatdan ganymatlaşdyrypdyr-da. O üçlenjide külen reňk pet galmady. Saman, suman, aňry bäri doldurypdyr. Ýeňiljek zat görende bir şey şeýle bir zat. Äkitli oklady diýe. Ol ot çot çonundan dolduran adam bir aýda dowam tapmady. Ganymatlaşdyrdy, güne bir zat çykyp, güne bir zat çykyp, tökenipdir, ölüp galypdyr zat. Ikilenji nefer 45 gün eger 50 gün dowam tapdy diýýär. O döwlet galdy diýýär. Üçlenji nefer 3 aýdan soň açarlana şa deşen gul inälekim 50 näme bolup otyr. Bu bir gyssa musulman dogan. Meni sen şu dünýede her kim öz kisesini doldurýar. Men hakykatda sizden şirin gelemem. Men öz kisämi doldurýan. Sizem ki gelipdirsiňiz, musulman doganym, sizem öz kisäňizi doldurýarsyňyz. Her kim amal etýär, özünden şem etýär. Halka minneti ýokmy? Bu-da Kuran şu näce täbir etýär? Muhtelif aýat bar, bir zehnime gelip dur. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum ahsantum li anfusikum we in asa'tum falaha فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ إِنْ أَحْسَنْتُمْ أَحْسَنْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ Allah aýtýar. Eger gowulyk etseňiz, siz gowulyk etdiňiz, özüňiz ölçürip, öz kisäňi dolduryp dursuň. Ve in esa'tum felaha. Eger telekeçilik etseň, ol kimden üçin? Ol hem özünden üçin. Emma evde hesap kitap bar. Fe iza jaa wa'dul ahira. Ine ahiretiň wa'desi bar. Öleňden soňra zendigi başlajak. Ji'na bikum lefife. Hemmejeňizi üýşürip getireris diýýär. Pes musulman dogan, şu dünýä ne gereş, näme bolmaly? Şu dünýä Allah bizi näme üçin iberipdir? Maksat näme şu dünýede? Inäle kem gaýtmaly. Ve lekad alimtumun neş'etel ula felevla tezekkerun. Allah Ve lekad alimtumun neş'etel ula. We siz bedun şek gat'an bilýäňiz ki nämeden döräniňiz diýe. Awa sen nämeden dörediň sen diýe. Alimtumun neş'etel ula. Awa sen bir damja suwdan döremediň sen diýe. Afela tezekkerun? Aňlamaýaň sen öwrüläp direljegiňi diýe. Maňa saňa şu günki gün musulman dogan türkmen biz ölüm ýatdan çykaly. Ölmeli, hemme kişi ölmeli. Ölme şek etýän ýok, älem dünýede. Öwrüläp direlmeli diýilýä, emma diliň ujunda. O dünýäň gaýgysy, o dünýäň pikiri. Nirä gaçyp boljak? Nirä gaçyp atyp boljak? Düýn gün Akgalada bir äjip waka eşitdim. Bir Hudaýyň bendesi bir gatly garatyň içine girip bir bendäň hakynda gan şuň boýnuna düşüpdir hulasa bir jende urşupdyrlar. Biri öldürilipdir. Kim etdi ha kim etdi beýläk şeýläk çekeş bekeş şu bir Hudaýyň bendesiniň boýnuna düşüpdir. Indi muň dädesi bir zinufuz adam. Hormatly sylagly adam. Oňa haýyş, muňa temenna, oňa haýyş, muňa temenna. Ahyr tanap bokurdaga girende Hulasa şuny azat etdirler. Tanap meni bokurdaga gelipdir oklamaly ha. Şu tada bir sebebi bolup şul bendeni azat etýärler. Emma on günden soňra motordan ýykylyp ölüpdir. Kul innel mawtellezî tefirrûne min fe innehu mulâkîkum thumma turaddûne ilâ âlimil gaybi veş-şehâde Feýunebbiukum bima kuntum ta'melun. Kul innel mewtellezî tefirrûne min Aýt eý Resul Huda şu ummatyňa innel mewtellezî bişek ol bir ölmi ki tefirrûne min siz şondan gaçýarsyňyz. Aýda-aýda dükdere barýarsyň. Kalby salym gitýär şunda Tehrana. Hiç bir muşkilde ýok. Werziş etýärdiň, her bir etýärsiň. Nirä gaçjak sen? Innel mewtellezî tefirrûne min bişek ol ölmi ki siz şondan gaçýarsyňyz. Fe innehu mulâkîkum. Şu sizi gelip öz mulagat etjek diýip. Iki zat biziň yzymyzda. Biri biziň ölümimiz, biri-de biziň rızkymyz. Birine biz gaçyp başymyza gaý, birine kowlap başymyza gaý. O da biziň yzymyzda ýani. Fe innehu mulaqikum summa turadduna ila alimil gaybi we şehada. Şol zahyry batyny bilip duran Allaha garşy biz öwrülip eltiljek musulman dogan. Ondan soňra summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Otam Allah men siziň eden işiňizi habar berer. Otam şu taýda musulman dogan biz her gaýsy mesulyýetimiz bar. Pikir etme, bu bir sürü zatlar bolýar, men tenha ýerde bilýän. Şu bäş barmak görýäňmi? Şu bäş barmak deň däl. Emma şu bäş barmagyň arada ýaňky ol kerpiçde bar, ol näme diýýärler adyna? Tehal diýerlermi? Hital berekella. Ozam şony eliň bilen şeýle tutdum. Bilelle ikidi, bilelle ikidi. Men bir hesap etdim, başam barmak bolmasa şuň birini tutup boljak ya. Şeýle urýan, nirede tutmaly şeýle elini? Bäş barmak deň däl. Emma şu bäş barmak şu birde bolmasa, şu birde bolmasa iş edip bolmaýar. Din ugrunda-da musulman doganym, baý etmelisin esas mesulyýet etmeli. Öz dindaryň hakynda, hanybadaň dindaryň hakynda dört zat gerek ta din roşt etsin meň wujudymda, meň hanybadaň wujudymda, meniň mähellämde, meniň şährimde, biziň mantagamyzda, külli ummaty yslamda eger din roşt etjek bolsa musulman dogan dört zat bilelikde gerek. Eger şuň birden biri bolmasa ösmeýär şi. Biziň her gaýsymyzda jamaň gabalynda mesul. Biz oglanlykdan ulaldanlaryna biziň sallançagymyz şeý diýip ugrapdyrlar we-de, Oguljygym, özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Şeý sallançak ugrapdyrlar bizi bilýäňmi? Özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Halk diýer-ä, Innemel mu'minune ihwe. Imanly adamlar dogan, sen halk diýme maňa. Men-de saňa halk diýer. Men imanly, sen imanly. Bi Ýomutdan, bi Jafar baý, bi Atabaý mundan el çek. Gürrüň musulmançylygyň üstüne. Men pygambarym arap, şu sakgal maňa pygambardan geldi, atamdan gelenak, ýa türkmenden gelenak. Ýa şu selle pygambardan geldi, atamdan gelenak. Ýa türkmeniň gadym gyzyl dony, türkmeniň donymy gadym oňa. Olar dogry Sahih Buharyň öz hadysy şo. Gyzyl halys geýmäni Pygamberimiz erkeklere ejaze bermäpdir, gyzyl alany ejaze beripdir. Onam onda gadym türkmen ulamala çöpde çalanda gezip ýören adamlar-da şony intihap edipdirler. Kürdüň labasy kürdüň kimka diýme. Yslamda giň geýmek bar. Kürtlerde daga çyrmaşyp gelen bela. Ohm olar-da şu öz tertibine görä giň geýmeli diýipdir, giň bir zat dogrulapdyrlar. Beluçda-da tada özlerine beluçi ýygmaşdy, beluçi ýygmaşdy ýaly. Sünnet giň geýmek. Türkmen don Sünnet şerigatdan alypdyrlar musulmanlar. Biz biziň äsli irtibatymyz nere bilen? O Medinetün Nebi bilen, Resulullah bilen. Biz dinimiz şoňa bolsa, biziň şu otyt aramyzda bir-birine muhabbet bar. Arkalaşyp dost, gürrüňdeş bolýar, gürrüň etýär. Biz türkmençilikden çyrim däbi. Beluç gelse şu men farsy gürrüň berýän size. Ordu gelse men ordu gürrüň berip berýän şu wagt. Oň müşkili ýok. Men musulman. Musulmanlyk derekde biz bir-birimizi çatsak musulmanlyk. Pes eger şu din ösjek bolsa, inälikiň özi dört däne halyfa bar. Şu dört halyfaň wujudynda her gaýsynda bir zat bar. Şu dört zat bile bolmaly, meň wujudymda, meň hanabadamda, biziň jamaamyzda, mähellämizde, mantagamyzda ta din össün. Hemmejigimiz şoňa el-ele bermeli. Siddikde ýumşaklyk bar, has bir ýumşaklyk. O-da gaty erne gaty. Has ýumşaklyk Siddikde bar. Gatyýet Farukda bar. Hazreti Osman Gani baý, mal bar. Hazreti Ali radıyallahu anh'da da alym bar. Eger şu dört zat bile bolsa, men öz hanabadamda ýumşaklygym zaýyna gerek. Oglanjygym namaz okymasa gatylygym zaýyna gerek. We oglanga şoňa din diýanet öwretmäne, ki meniň namysym mährem namähremden hefazat bolmaklygyna diwar çekmekligine we şoňa meňzeş şerigaty men hanabadanda ýörtmäne oňa mal gerek. We malyň-da bihut, bedgata we halafa şeriýete serf bolmaslygyndan çürim oňa-da ylym gerek musulmanda. Meň hanabadamda şeýle, Meň mähellämde-de şeýle, biziň mantagamyzda şeýle. Ýumşaklyk gerek aýtmaklykda. Gataýet gerek etmeklikde. Harç etmeklikde mal gerek musulman dogan. Mendäki baý istedat siz oturanlaryň nagadarlarynda bardyr, emma hemmejeňizde ýok. Siziň wujudyndaky istedat nagadarysy meň wujudymda ýok. Şuny el-ele bermeli. Ilmi, bilmeýän zadyňy sorap. Şu dört zat eger bile bolsa musulman dogan, şu bäş barmak bilede, emma bilelikde bir zady göterýär. Bizem şu gün şeýtmeli musulman dogan. Onam eger şu suratynda eger biz el-ele berip arka-arka bolsak, dünýä ahyretimiz abat bolar. We de ýa gol mizani ýa gol mihorida birden bire bolýar şi. Sen ýa sadyr kürende bolarsyň ýa baryt kürende bolarsyň da. Jamaň gybalyny aýtýan men. Futbol oýnaňda, ýa sen hemle etme bolýarsyň, hemle etmeseň näme, saňa hemle etýärler. Ýa sen sadyr künende bolarsyň, sadyr künendegi bolmasa sen maglup bolup baryt künende bolýarlar. Näme üstüne, ferhengiň üstüne. Şu wagt gadym musulmanlar hakyky musulman müşrikler şolar. Kur'an-ı sünnete amil müşrikler. Osam olar Kur'an-ı sünnete amil bolup Allah olar nusret edip, ferhengi İslamy olar näme etdirler? Sadyr edipdirler. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh, Halid bin Velid radıyallahu anh, wagty ki İrana garşy gaýtýarlar. Osam şo tada İranyň şo zaman mejus ateşperestleri şu leşgeri musulmanlaryň öňünde bir ýol oýnadylar diýýär. Ki näme diýeli, bulaň öňünde durup bolana. Näme etmeliler? Osam ýol oýnadylar diýýär. Näme ýol oýnadylar diýýär. Bagyşla, İranly diýýär, Mesihleň hakynda. Mesihile bilen ýol oýnaýarlar. Mesihile musulmanlaryň öňünde durup bilen akla girdiler gala diýýär. Bir muddat galada muhasara bolýarlar. Çyky bilen akla näme etmeli? Eçerdäki Ýehudi Mesihile ýol oýnadylar diýýär. Näme diýdi? Olarda şularda şehwet bar. Garize jinsi her kimde-de bar. Ynsan heleý görüp mütässir bolýar. Hawa. Onda bir öýlän wagty, namaz wagty Näçe aý bäri ýaňky gala muhasyra bolguly. Bir şo wagty näme diýdi? Ulakan-ulakan arabalar bejerdi diýe, öz namyslaryny aňrybaş bezäp, dogry şu öýlän musulmanlaryň dehet zat gylyp duran wagty birdenine diýe leş ýaňky atlar çykardylar diýe. Sazy awazy gapdalyndan ollaryň namyslary üçin oýun çykaryp gelýär, oýun çykaryp gelýär. Halid bin Velid radıyallahu anh bir gördü diýe şeýle. Allah, bu nädip gelýär? Musulmanlar da her gyzak, bu nädip gelýär? Derrew aýat okyp diýe. Kul lil mu'minina yaguddu min absarihim we yahfazu furujahum zalika azka lahum innallaha habirun bima yasnaun. Kul lil mu'minin aýt eý Resul Huda şu ummatyň erkek adamlaryna ýaguzzu min absarihim halkyň namysyny görenlerinde, namährem görenlerinde gözleriniň bir maddasyny ýöne gözüni etek oklasynlar. Ta musulmanlar şu aýaty eşitdimi? Ho aýaty Kuran. Halkyň namysyny göreňde, namährem göreňde gözüňi etek oklamaly. Etek oklakanam derrew şuna Allahu ekber ata minle diýýär. Şemşir çykardylar, olar oýun çykaryp bärik girip gaýdylar-da, bular bismillah Allahu ekber. Dogry hemle diýip piruz boldular diýýär. Sadyr könende şola sadyr edipdirler hem yslamyň ferhengini maňa saňa. Emma şu gün türkmen, türkmen musulman doganym, biz şu gün ferhengimiz maglup bolugly. Warit bolugly bize. Zurban geýip ýa aýallygyny. Dar könek geýip ýa. Bent-bent bellileri belli. Nirden gelipdir? Işlemepdir ýazhanyň adamyň üstüne. Ýumşaklyk jaýynda bolmapdyr, gatylyk jaýynda bolmapdyr, malymdan öz yslamdan üçin harç etmäpdirin, din-diýanatymdan harç etmäpdirin. Bilgisizlik ýüzünden şuňa egrä zada dogrumyka diýip men öwre etdim. Hijab islami. Näme diýip elden gidip barýar? Fakat fikir etýär mesela. Şun şebet endişe kowmi harap. Fikirler dogrulamaly. Nirde dogrulamaly? Şu jereselerde dogrulamaly. Hücrelerde dogrulamaly. Medarise diniň resalaty şi. Ynsanlaryň pikirine dogry mesir bermeklik musulman dogan. Otam şu taýdan inşallah hemmejigimiz mes'ul diniň hakynda. Bu däl-de bir sagat gürrüň eşitdik hawa, şu gürrüň maňa saňa rahnama hemmejigimiz el-ele bermeli. Yslama görä ýaşamaklyga, Kur'ana görä ýaşamaklyga. Şeýtsek her kimem hiç kim minneti ýok, her kim öz kisesini dolduryp dur. Dünýämiz abat bolar, inşallah ahyretimiz abat bolar. O öňki jelesäň gürrüňiniň yzy. Biziň kararymyz şeýledi ki, awalky Hasan ahun takdyr biz çagyrmaka hüjre. Biz jelesämiz şu many namazyň üstündedi. Namazy düşünip okymaly. Gürrüň şoň üstünde. Oşa gürrüňde biz ewe alyp gelýärdik, arada bir iki jelese men teşwigi Rasa beýle şeýle mowzudan haryç boldum. Inşallah mundan beýläk Allah towfik berdiginden heniz şu maany namazy ewe oturyp tökederis. Ondan sonra inşallah taala terjüme mowzugy Kurany inşallah Allah towfik berse balarys. Gürrüňimiz Ettehiýatyň üstüne Ettehiýatu lillahi we salawatu we taýyibat. Täze gelen musulman doganlarma jelese, gürrüň şuň üstüne musulman dogan ki namaz okaýanda düşünip okaýmaly. Men namaz okaýanda Allah bilen gepleşýän, men Allah näme diýýänini düşünmeli. We men Kuran okaýamda Allah men bilen gepleşýär, men Allah maňa näme diýýänini men düşünmeli. Şu Allahnyň iberen namasy şo maňa, saňa, her gaýsymyza. 81 ýerinde ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar diýip, ýekan-ýekan Allah maňa saňa sylag hormat edip hitap edipdir ha. Padyşah, Malikul Mulk. Ýehebu limen ýeşâ'u inâse, halanyna gyz berýän, we ýehebu limen ýeşâ'u zukur, halanyna ogul berýän. Ew ýuzewwijuhum zukranen we inâse, halanyna hem ogul, hem gyz, hem ogul, hem gyz. We ýej'alu men ýeşâ'u akîme, halanyny naza etýän Allah. Ýehdi men ýeşâ, halanyny hidaýat etýär. Pes bir iş etmeli, Allah seni halasyn. We ýudillu men ýeşâ, Allah halanyny gümrah etýär. Hudaý saklasyn, Allah men bir iş edeýin ki, men Allah meni gümrah etsin. Allahumma malikul mulk tu'til mulke men teşâ, halanyna patyşalyk berýär. We tenzi'ul mulke mimmen teşâ, her kime islese patyşalygyny alýar. Tu'izzu men teşâ, halanyna yzzat berýär. We tuzillu men teşâ, halanyna zillet et, zellet berýär. Ýebsutur rizka limen ýeşâ, her kim islese günäşyna giňişlik berýär. We ýekdiru limen ýeşâ, her kim islese Allah Teala günäşyny daraň diýen bolýar. Halanyny edip duran Allah, men şo bilen kepleşýän, o musulman dogan ustada şo näme diýýänini düşünmeli. Ta namazlykdan düşemde men aýdan kepime gaýym bolaýyn. Onsoň şu ettehiýatyň mukaddamasynda heniz bi kysse, kysseýi Esra we Miraç Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemi Allah Teala öz bimisal zatynyň ýanyna alyp gidipdir. Emma heniz o kyssa heniz ýetemzok. Ondan bärde bir mukaddamat gürrüň bar. İnşallah indiki hepde ihtimal bar, wagt bolsa indiki hepde kyssa Isra Miraja girer. Hazreti Ayşe radıyallahu anha öyle aýtýar, men Pygamber sallallahu soradym, ýa Resulullah diýdim diýe, şi Jengi Uhuddan da gyrrak gün saňa boldumy? Jengi Uhudda Pygamberiň iki däne dişi döwülip, Tamam sahabalar çaşýarlar. Bir belli-belli Siddik, Faruk, ha, Ali, ondan sonra Katada, belli-belli Sad ibn Wakas, sahabalar piýasany daş çöwrene aldy. Sad bin Ebi Wakkasyň dogany Utbe bin Ebi Wakkas. Şol daryň diýen pygamber hemle edip durlar. Hemle edip durlar her ýerden. Utbe bin Ebi Wakkas, Sad bin Ebi Wakkas. Sad bin Ebi Wakkas musulman, Utbe kafir. Şol üýşmeleňde bukunyp, bukunyp, bukunyp geldi diýen aňyrdan. Elinde bir daş alyp zybyrdatdy diýen. Dur pygamber şan diýýär. Iki dişi döwülýär, pygamber jiňňe galkan etdi, özüne gitdi diýýär, ýüzünden başda. Sad bin Wekkas kawdy diýýär doganyň yzyndan. Ondan öňçe başga bir sahaba, Galyben Gatada, kawdy diýýär ýaňkyň yzyndan. Kaw, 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 pygamber ýykylyp ýatyr. Gan dökülip dur şeýle. Ol kawa, kawa doganyň şu barşyna kellen kesdi diýýär. Keleni alyp gaýtdy diýýär. Getirip ýamsa öwle okady. Ýa Resulallah, şu näle kim? Olar dinden çykyp doganlaryna geçipdirler musulman dogan. Pygamber şeýle bir kynlyk çekipdir şu zada. Iki däne kulahudundan ok şeýle çümýär pygamber wujudyna. Sahaba gelýär şony dişi bilen çekip çekip çykarýar. Her çekende dişi döwülýär. Ýaňbaşdan ýene çekende dişi döwülýär. O tarapdan 70 nefer şehit bolugly. Hazreti Hamza radıyallahu anh seyyid şuhada Öldürilipdir. Gursak ýarygly, jigerini çykarypdyrlar, gulak kesigli, burun kesigli, bir rowaýatda gabat ýerde kesigli. Şu ýer bir bet şekil, burun, hemme zadynda. Ondan şondan jeň afa-safa bolýar. Şehitleri üýşürýärler. Pygamber sallallahu aleyhi ve Hazreti Hamzanyň ölünden şu gadar narahat, şu gadar narahat. Hazreti Hamzanyň jesedi şadu, şuhadalaryň jesetlerini getirýärler şeýle. Jynaza okaýarlar, ony alyp gitýärler. 70 däne şehidi. Hazreti Hemzäniň ýerine jesedi dur diýýär. Ýene getirýärler, jynaza okyp durlar. Hazreti Hemzäniň jesedini aýranaklar. Pygamberimiz Hazreti Hemzäň şehit bolandan şu gadar narahat, 70 syrap jynaza namaz okypdyr şoň. Şu gadar öz agasyndan şehit bolan narahat. Indi Hazreti Aýşa soradym, ýa Resulallah diýdim diýe, şi jeňgi Uhuddan da gyrak ýagdaý saňa boldumy? Onda boldy. Haýsy gün ýa Resulallah? Onda şu jeňgi Uhud diýdim. Diýip aýtdy diýip. Uhud jeňinde Pygamber aleyhisselam şondan nane beterräk narahat bolupdyr. Din üçin söwülmeklik, urşulmaklyk, ýykylmaklyk, täne urmaklyk musulman dogan bir at diýdi. Maňa saňa ki dursun. Muhammed Emine de sallallahu aleyhi ve selleme ne gadar o ne yapar Muhammed Emin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aýtýar, meň 5 tane adym bar diýär. Muhammed, Ahmed, Mahi, Aşib, Akib, Akib, Haşir, Akib. 5 tane adym bar. Muhammed, Ahmed, Mahi, Haşir, Akib. Enes radıyallahu anh rivayet etýär. Pygamberimiziň azamaty biziň rehberimiz şo. Biziň olgumyz şo. Laqad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasana. Ne ulamalar şunu bara tercüme farsi edip bolmaýar şuny. Lam täkit, kat täkit, käne istimrar. Fi Resulillah ýene jar mejrur öňünden gelipdir. Ýene lekum üstüne üstüne farsi terjime edip bolmaýar. Allah eýle bir üstüne üstüne baba şu pygamber siziň olguňyz. Laqad kana lekum fi Resulillahi uswatun hasana. Şüjle Allah gaýymlapdyr biziň pygamberimizi. Adam birine ynansa sen her wagtda ýadyňda bolsun. Şi dünýäni fesada çeken adamlar-da şolarda iki syfat barmyşdy. Dünýäde hidaýat getiren adamlarda-da iki syfat barmyşdy. Biri sydagat, biri şujaat. Hitleriň ýerine adamlar çykypdyr bilýäň. Ýeltsiniň ýerine adamlar çykypdyr. Ulakan ulakan. Ol ýaňky marksistleň Marks Oň başyna, he? Mussolini. Mussolini. Şoňa meňzeş ulakanlaryň yzyna adamlar düşüpdir. Näme diýip? Şolar ynanypdyrlar şoňa, sadagaty bar şoň diýip. We şu sadagatynyň yzynda-da janyny bermäne teýýar diýip şolar ynanypdyrlar. Wagty adam bir zada ynanýar, sen görýän şu günki musulman doganyň ha ştahna bir hinduň äkizini ýaşyr goýup. Näme diýip? Şuny olgu bilýär şu özüni. Nämeden habary ýok? Muhammed Eminden habary ýok. Muhammed ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem bin Abdul Muttalib bin Haşim bin Abd Munaf bin Kusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Luay bin Galib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kenane, bin Huzeýme, bin Mudrike, bin Ilýas, bin Nizar, bin Muad, bin Adnan, bin Uded, bin El-Mukawwim, bin Taruh, bin Ýa'şub, bin Ýa'rub, bin Sabyt, bin Ismail, bin Ibrahim, aleýhimessalatu wesselam, şeýle bir nesep namasy, şejere namasy. Sen bir adam tap, ki şonuň nesep namasy Ibrahim aleyhissalatu görä mahfuz bolsun. Beýle bir adam hiç kim ýeriň ýüzünde tapmaz. Aýa Kuran bak, Kuranyň özünde. Laqad ja'akum min laqad ja'a rasulun min anfusikum. Bidun şek size pygamber geldi öz wujudyňyzdan. Hazreti Enes radıyallahu anh näme diýýär? Şunda pygamberimiz başa bir okydy diýýär. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum geldi. Bidun şek size pygamber geldi, siziň behteriniňizden, nejip teriniňiz, ha, serdar teriniňiz, hoş ahlak teriniňiz, ha, nesep taýdan behteriniňiz size biz pygamber etdik iberdik diýýär Allah Taala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hadisde de gelýär. Ana anfasukum nasaban we sihran. Ana anfasukum nasaban we sihran. Leýse min abai min ledun Adam sifahun kulluna nikahun diýip Men siziň behteriniňiz, nejip teriniňiz. Men siziň nesep taýdan iň ki ala teriniňiz men. Meniň tohmytijimde ta Adam ata çenli hiç bir zynakar ýok. Biziň hemmejigimiz nika ýüzünde dünýä geldik diýdi pygamberimiz. Emma şu gün Injiliň baş şagyny okaýsaň, Injiliň Bir wagt inşallah meň öýüme gelseň, size Injil kökedeýin men. Injiliň baş şagyny okaýsaňyz, Nauzubilla, nauzubilla, hudy şu Injiliň özi beýle bir zadyň hakykaty ýok ki, ýöne şu Injiliň özi şu Injiliň öwjagazynda Isa aleyhisselamyň 14 arka nesebini sanapdyrlar we şoň içinde Zarih bilen Tarih diýen iki neferiň ady, ol iki neferde Ýakup aleýhissalamyň gelinlerinden bolan, Tawratda gelýär, o-da nauzubilla zyna bilen dünýä gelen. Öz ýazyp goýan nesep namalarynda, nauzubilla öz pygamberleriniň nesep namasynda zynakar kylyp goýupdyrlar. Halyňky pygamber aýdypdyr, Ma zana imra'atu nabiyyin qat. Hiç bir pygamberiň zenanasy zyna edipdir. Bu ke Bibi Meryemden bolguly, Siddigadan. Tahireden bolguly. Şeýle bir pygamberimiz bar. Öz ýeriňe rehberiň rehber tanymaly. Wagty Hazreti Abdullah Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dädesi Hazreti Abdul Muttalib bilen alyp barýar. Hazreti Amine bilen nikah etmeklige. Ýolda Hazreti Abdullahnyň ýüzi gözünden nury nübüwwet bar. Şu nury nübüwweti bir däne zenana Fatyma binti Mur ýehudi Towratdan, Injilden habarly bir zenana barmyşdy. O zaman wagty Hezreti Abdullany görende şuň ýüzi gözünden aňlady, şuň ýüzi gözündäki nur nübüwwet. Isledi diýýär ki, şu nur nübüwwet meň meň wujudymda gelsin. Meň wujudymda dünýä gelsin. Atam şondan Abdülmutallip hulasa bir işe güýmenendir ýa hulasa bir çem tapyp Hezreti Abdullahyň ýanyna bardy. Şeýle, şeýle, näme? Kim sen falany? Niräk barýaň falany? Onda men sen bilen işim bar. Näme işiň bar? Onda men saňa 100 düýe bereýin diýdi. Hawa, tagaza näme? Onda men bilen telek iş etmeli. Oho. Şu şeýre oky diýdi. Ammal haramu fel mamatu dunahu. Wal hillu la hilla fastabinahu. Fe keyfe bil emri allazi tabginahu. Yahmil kerimu irdahu we dinahu. Haram. Haram men edeýin, Hudaý saklasyn diýdi. Men beýle bir işi ki men harama mubtala bolaýyn, muny hiç wagt men etmejek. Şo durşuna goýup gitdi diýdi. Soram bir wagt öwrülip gelýärkä, ýene ýaňky zenany öňünden çykdy diýdi. Hawa, nirä gitdiň? Oştak gitdim. Näme boldy? Nikah etdim. Üç gün şo zada galyp öwrülip gelişim. Onuň o zenany aýtdy diýýär ki, men nauzubilla men-de betkar heleý-dä, ýöne men seniň wujudyňda Seň bir nury nuboweti gördüm, şuny ýüregim isledi ki, şu nury nubowet maňa muntakyl bolsun, şol pygambar menden dünýä gelsin diýdi. Men şundan çürim şuny senden tagaza etdim diýdi. O wagtky Herakl ol Ebu Sufýan radiyallahu anh o wagt musulman bolugsyz bir topar adam Şamdan Şama barypdyrlar Mekke Medineden Mekgeden. Oňam bu tarapdan da Medineden de Pygamber aleyhisselamyň namasy Herakl Ruma barygly. Om Herakl Ruma habar berýärler şeýle-şeýle. Şol Mekgeden men pygamber diýip seň tarapyňa şoň tarapyňa nama geldi. Şoň adamlary başla diýdi. Ony gidiň getiriň. Baryp alyp gaýtdyrlar olar. Ýüküň ýanyna birini goýan, galanyny alyp gaýtdyrlar. Ebu Sufýan radiyallahu anh öwde goýýarlar, galanlaryny yzda goýýarlar. Oňam yzdakiler Herakl aýtdy diýýär. Wede, men şundan sorajak zadym bar diýdi Ebu Sufýandan. Yzdakiler, siz mesul, eger şu alnasa aýtmalysyz diýdi. Hom bir soran zat şu. Keyfe nesebuhu fikum. Nesebi siziň araňyzda näce pygambaryň? Onu zu nesep diýdi. Oň bir şeýle bir nesebi bar. Ma la yefdulu aleyhi ahadun diýdi. Hiç kim nesebine gezek galsa, tohmy diýjine gezek galsa, Izzete şerafete gowmyýetine gezek galsa hiç kim oňa öňüne geçip biljek däl. Onda kale hadihi aýa şu bir delil şu hak haklana diýdi. Şu men pygamber diýip du, şu şuň pygamberligine delil şu diýdi. O näme diýip? Kedalika rusul tub'atu fi ahsabi kawmiha diýip. Şu porun pygamberler öz gowmunyň baş şerefterin adamlary intihap bolýar. Bulam ki men şeý diýip du, bulam men pygamber diýip. Onsoň o tarapdan Hazreti Hadija ölýär dünýeden. Mekgede pygamber dawat berip gelipdi. O tarapdan Ebu Talyp ölýär. Daşdaky ýar, öýüň daşyndaky bir kömekçi, ol ölüpdir. Öýüň içindäki bir gamhar, wagt-wagt bir dertleşmäne, sözleşmäne, bu-da ölüpdir. Pygamber aleyhisselam Taife garşy gitdi diýýär. O Taife baryp, o taýda Mesud diýýär, Abdy Ýaleýl, Habib şu Taifiň başlyklaryna dawat bermäne durýar. Dawat berip-de şuny tagaza etdi diýýär ki, siz maňa nusret ediň. Bular nusret a dursun, o sen şu Käbäň perdesini ýyrtmana gelen senmi diýdi. Şeýle bir pygambere size ihanatlar bolupdyr. O bir diýdi, Allah senden başga adam tapmadym diýdi. O bir diýdi, men sen aslan ýüzi gözünden mizar. Sen ýalançy bolsaň-a, men ýalançy bilen kepleşjekdi. Dogruçy-da bolsaň diýdi, sen başa aýtýan kim bir bela getirjekdi. Durmuş zady diýdi. Pygambersen dawat bermän çykyp urýar, däli defek oglan-toglanlaryň eline taýak, sertek, daş, tezek aňry bäri berip, iki ýoluň gapdan sep, wuruň şu dälini diýip, wura, wura, Pygambersen belini tutup, belini tutup, Kelehini degip, Hezreti Zeýd razyýallahu anh ýanyna, o-da garaz özüni siper, oňa-da başy wös-weýran, Pygamberimiz ýykylýar, oturýar, gelip turzup, ýamaçlaryny ýene belläp, belläp, şeýle bir halatda Pygamber aleyhissalam gaýda, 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 bir alymyň agzyndan eşitdim, 18 kilometr Pygamber kowalapdyr. 18 kilometr kowalapdyr. 8 kilometr kowalady kädi. Ondan şondan gel, Otbe bilen Şeýbäň bagyna gelýär. Otbe bilen Şeýbe kafirleriň başlyklarynyň biri. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýadawym çykaryn diýip şoň bagyna girdi. Ýalbaryp doga etmändir. Allahumma ileyke eşku zu'fa kuwwati we qillete hileti we hawani alen nas ya erhamer rahimin. Ente rabbul mustad'afin we ente rabbi. Ila men tekilni ya Allah sen men kime kime tabşyrýaň meni? Ila ba'idin yetehecemuni. Şu keseki meni görende ýüzügen turuş diýýär. Em ila aduwwin mallaktahu emri? Ýa şu bir duşmany kese maňa gudrat beripdirdiň? Illem ýekun bike aleýýe gazap, ýa Allah sen narazy bolmasaň bolýar. Sen narazy bolmasaň fela ubali, meniň gaýgym ýok. Welakin afiýetuke hiýe awsa'u li. Seniň rahmatyňa ýa Allah men muhtaç. Doga eda, eda, eda. Pygamber Alla ýalbarandyr, ýalbarmandyr. Ähli hak, pygamber hak hakykatynda. Pygamber näme doga etýär-de? Muşkilat gelýär. Narahaty gelýär. Pygamber näme aňan? Şeýle şey diýýär-de. Illem ýekun bike aleýye gadab, fela ubali. Ya Allah, sen naraz bolmasaň bolýar, älem dünýe naraz bolsun. Hak adamyň alamatdyr şu. Adyň yzynda däl, abraýyň yzynda däl, mugyýetiň yzynda däl. Ad-abraýyň yzynda gezmek bolsa bar-a, ýol kän. Bu jüre kep gürrüň gerekýär muňa. Selläň tirläp o sadakadan o sadaka, ýolma taýpa-da kiçik taýpa däl-ha. Bu ýolma taýpaň şohysy bar, garpyz daýarsyň içinde ýolma çykypdyr diýýär. Niräk barsaň, Hojanepese barsaň bar, ýolma barsaň-da bar, ýolma handan, ýolma salýan, hemme ýer bar şo. Adamyň reňki boljak bolsaň, işi ýok. Özüm öwmek niýetim ýok, bir kep dilime geldi. Muny billäň goýuň-da. Ol gün hany? Seýitjan otymy? Muhammet Şerif mady? Bir töhmetli gelýär, menä jydaman sykyl çaldym. Hol elekem oty pälwanyň özi. Sykyl çaldym ýanyna. Eý, näme diýýäň sen? Amma Allahu näme? Sen iddia nübüwwet etdiňmi diýýär. Allahu ekber, näme diýýäň dedim. Men pygamber diýip aýtdym. Ol şeýle sykyl çaldym, jawdy, bu näme diýýär? Hak adamyň alamatçydyr. Her kim her näme diýsin. Halk näme şundan bilen. Şondan Pygamber doga edip, yz ýanyndan Utbe bilen Şeýbe düşmenany huny Pygamberiň dogasy kabul bolýar, gözläp durlandan. Addas diýen gulamyny iberdiler diýe bir däne sebet gap engur bilen bar şoňa elt duşmanlar ha. Pygamber şoň duşmany, ýöne ýürek ýumşatýan Allah ýumşadypdyr, bar şoňa elt. Iýsin şundan hetmen iýme şo diýdi. Pygamber ýene getirdiler diýen şeýle. Pygamber Bismillah diýdi. Addas geň kep eşitdi diýe. Bi aýtýan kefiň biziň man tagamynyň kefi däl diýdi. Bu kefi nirden getirdiň? Onda men pygamber diýdi. E, şeýlemi? Sen kim diýdi pygamber? Onda men Addas. Nereçi? Şu Neýnewaý Arak. O, Neýnewaçym sen awa? Onda sen Ýunus ben Mettaň obasymy? Ýunus ben Metta näme tanýaň? Ýunus aleyhisselam. Ony pygamber aýtdy diýe, şu men doganym diýdi. O da men ýaly pygamberdi. Ony Utbe bilen Şeýbe bilen gözäp doly. Göze göze göze. Ala jady gözer ha. Göze şony. Addas. Üzüm goýan şu dep, ýa elinden ogşap, maňlaýyndan ogşap, aýagyndan ogşap. Eşhedü enneke Abdullahi we Rasuli. Men şaýatçylyk berýän, sen Allanyň bendesi, Allanyň pygamberi sen iman getirip diýdi. O duran kafir we de jadu etdi ha, jadu etdi. Jaduger diýerlermiş. Pygamberiň bir lakamy nämiş bilen kafirleriň arasynda? Sabi, bi din, öňki dini üýtgetmäne gelen. Her wagtda batyl şuar bilen öwe gelýär. Firaun ke Musa aleyhisselamyň öňünde durupdyr. Näme diýýär? Wa qala wa qala Firaun zaruni Musa wal yad'u rabba goýuň meni goýuň meni. Men şu Musa meni öldüreýin men. Wal yad'u rabba o da Hudaýyny çagyrsyn. Näme diýip öldürjek? Pygamber abi ýok. Oň gürrüň dä diýýär. Men pygamber ýalandan amyň diýýär. Inni ahafu en yubeddile dinakum. Dikkat et şu jümlä. Men gorkýan diýýär Firawunyň özi. Firawun Musa aleyhisselam öňünde dur. Inni ahafu en yubeddile dinakum. Men şu siziň diniňizi üýtgetjek bolýar. Men şondan gorkýan diýýär. Hemişe şuar şu. Ýoluňyzy üýtgetjek bolýarlar. Ýene bir aýtjak bolýarlar. Ine Addas radiyallahu anh sual piş gelipdir da, sorapdyr. Muny nirden aýtýaň men pygamber? Soramaly doganym. Sora daý. Şu mesailler iki mantagada bar. Ihtilafatla biz gelenimizde başlanak. O sal çelepden bäri Wehhabi Osmani ýene bir zat türkmen saram molla mızır dost. Bizlere menen dünýede ýokmuş şu wagt. Şu zat awaldan da bar. Sen hakykata ýetjekmiň? Biz Hanefi mezhepde. Sora şundan näme şi diý. Şu şu doga barmy? Şu sadaka barmy? Şu tertip barmy? Şu näce şu haýsy birden sorap dur musulman. Kitapdan sorap durmaşy. Aňsatjak işi ýok kimiň. Şondan ne Pygamber sallam Turk gaýtdy. Gel gel niräk geldi? Pygamber sallam özi karny alyp diýen bir ýere geldim diýdi. Otam şu tada bir mydar hala geldim. Asmandan bir bulta gözüm düşdi. Ak bulut görsem Hazreti Cebrail aleyhisselam şonda dur. Hazreti Cebrail aleyhisselam geldi selam aleyke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah. Hawa näme? Onda Allah Taala sen bilen gowumyň eden muamalasyny eşitdi. Gördi. Näme? Inalekum melekul jibal dagyň perişdeleri gelip dur. Sen hytmatyňda näme diýseň gelip diýe selam aleyke ya Muhammed diýdi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz daglaryň perişdesi Taif iki däne dagyň ortasynda galan şäher diýe. Ýa Resulallah, ejaza berseň, şu iki dagy ýabşyraýly bir-birine diýdi. Hemmesi heläk bolsun diýdi. Pygamberimiz ýok diýdi. Beýle bir zat bolmaz. Men umydym bar, keşileň tohmy-tijinden diňe bir Allanyň aýdanyna görä ybadat edip ýaşaýan adamlar döresin diýdi. Pygamberimiz şol ezýetler bilen betdoga etmepdir. Hä pygamberimiziň bir betdoga eden ýerleri-de bar. Jany ýanan ýerleri bar bir. Jany ýakypdyrlar bir ýerde. Wagty ki Pygamber Aleyhisselam Mekke'de namaz okuyupdy. Namazy okuyup duran ýagdaýynda otada Utbe ba, Şeýbe ba, Abdullah ibn Abi Mu'id ba, Abu Jehl ba, ulukan ulukan kafirlerin başlyklary ba. Pygamber secdeye gidip dur, ruku edip secde edip dur. Abu Jehl diýdi, şu taýda düýe, düýe ölüp ýaty. Şu düýäň garnyny kim getirip şuň üstüne okajak? Abdullah ibn Abi Mu'id Allah lanet etsin, men getir, men getireýin. Gidip şu düýäň garnyny hapa garnyny gelip pygamberin üstüne goýupdy. Secde gidende. Hazreti Ebu Mesud radıyallahu anh ravi, mene gorkdum barmana diýe. Ulakan ulakan kafirde şemşirli gapdalynda du. Jak-jaklaşyp gülüşip durlar. Muhammede Emine sallallahu aleyhi ve sellem. Mine bardym gorkman, aňyrdan Bibi Fatyma gygyryp geldi. Pygamber üstünden ne aýyrdy diýe. Pygamber gaýgysyzlyk bilen namazyny töketdi diýe. Soram namazyny tökenden sonra aýlan diýen kylan ýanyna. Eline şeýtdi diýe. Ateýtukum bizzabh diýdi. Damaňy çalmana geldim diýdi. Gözleşiň diýdi fakat. Olam olar etigatlar müşrik, ştada doga kabul bolýar. Bu da beý diýip dur. Haýt, haýt, haýt. Sen, sen, sen Muhammed Emina, sen falan, sen falan. Pygamber aýtjagyny aýdypdyr. Soram rawi aýtdy, men şol başlyklary gördüm ki, Jengi Bedirde köpüsi şo ölüp galdy şol. Pygamberimiziň umum rahmat ummata betdoga hem eden ýeri bolsa, olam ummata bir rahmat dolanmajak adamlar dolanmasa, Dine many bolsa şu dine many olan aleyhine pygamber betdoga edipdir. Pygamber aleyhisselam Mekgäniň Hatimi Käbede oty täze Tebbet ýede Ebi Lehebin we Teb sure inipdir. O tarapdan Ebu Leheb geldi diýe öýüne. Zenansa Ummu Cemile bir tarapdan Pygamberimiziň iki däne gyzy Ebu Lehebiň Utbe bilen Uteýbe diýen oglanlary bar. Şonuň nikasyny nikalenipdir. Ýöne hiç zefaf bolmapdyr. Gelip diýen nänesini gyzsamandyr oglanlaryny. Baýat sen talak bermeli. Özüňe basa gör şuny. Baýat sen talak bermeli. Otbe duran ýerine talak berdi. Otaýbe näme etdi diýýär. Talak berme, men talak bererin. Ýöne men ýolum bar diýdi. Näme ýol? Gelip Pygamberimiz Hatim Käbede, Käbäniň şeýle daşlaryň diwarjygy bardyr. Şo taýda oty. Tamam kafirler, müşrikler daşdyr, külli bir bazarda Mekke diýerleri, merkezi ticareti jahany şo wagtda. Bazary Okaz, bazary Mujenne, ulukan-ulukan bazarlar barmyş. Pygamberimiz oty gaýgysyz Gelip pyýansan şu ýakasyny tutup tilkä, tilkä, tilkä ýyrtdy diýe şeýle küllen. Talak, talak, talak gyzyň diýdi. Pygamberimiz şol Taifde şeýle urşulanda, urulanda betdoga etmepdir. Emma iki däne gyzy meleý amda sen özüňe basa gör. Şu talak berilipdir, şu da betdoga etdi şoňa. Nagadar agram düşüpdir pygamberimize. Allahumma sallit aleyhi kelben min kilabik. Ya Allah öz itleňden bir iti şoňa musallat et diýdi. Indi bu da bu dogany eşitdi. Kafirler pygamberiň dogasynyň garajany ýok. Hem ýaňky gitýär sefere, Şama garşy, ticarata. Häki pygamberiň dogasyndan näce nejat tapmaly? Şundan soň garaz goryp başlaryna gaý. Gije hemme ýükler daşyna aýladylar diýe. Özleri de daşda görende ýaban, habardar ki şu öldürilamasyn. Şu pygamberiň dogasyny tutar. Rabi aýtýar, gijäň bir ýarynda men gördüm diýýär, birden ýolbars geldi diýýär. Ysgaýa adamlary. Muňa zat ysgaýa adamlary. Zat diýen ysgaýa adamlary. Dökdi diýýär ýüküň içine. Kelleni silkip äpir görüpdir. Pygamberiň betdogasyna galan. Ozam Pygamber sallallahu bu tadan bärik gaýtýar. Geldim diýýär Karyn Salaba, perişdeleň dogasyny jogabyny berip, betdoga etmäni, bärräk Nahla diýen bir ýerik gelýär. Nahlada Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç gün men galdym diýdi. Ohm bir gije Pygamberimizden habar ýok. Gaýypdan kimiň habary bar? Bir Allanyň habary bar. Kul la ya'lemu men fis semawati wal ardil gaýba illallah. Basyrlygyny Allahdan başga biljek bolmar. Palan işan bilýän bolupdyr-aý. Palan işan bir zat bilýän bolsa, şu dagda dümende gyzyl tapyp bererli eken, gidip şony alsynlar. Meni seni aldaşdyryp 5000 tümen ibermäň şu adamlaryň gapyna. Adamyň nikasyny pozýan zat eger şulara bilýär diýseň. Işan bilýär, işan. Pygamber bilenok. Pygamber şu dagda Nahlada üç gün galýar, bir gije namazda durdy diýýär. Bir guruh jyllar ýedi nefer Nesibiniň jyllary gelip Kuran eşitdiler diýýär. Gitdiler diýýär, soram Pygamberiň Kuran indi diýýär. Wa iz sarafna ileyke neferan minel jinni yestemi'unel Kur'an felemma hadaruhu qalu ansitu felemma qudiya wallaw ila kawmihim munzirin. Jynlar gelip Kur'an eşidýärler, iman getirýärler. Tebliğ etmäge gitýärler. Jynlar tebliğ etýärler. Meni seni musulmanyň da wezipemiz tebliğ edin. We de biz adamzadyň ogly ynsan boljak bolmaly. Ynsan bäş harf. Elif, nun, sin, elif, nun. Eger biz ynsan boljak bolsak, bäş sypat bizde baýat bolmaly. Eger şu bäş sypat bizde bolmasa, biz zerur ynsanyýete kamyllyk bizde ýok. Elif, etiullah, Allaň aýdanyna görä bolmaly. Nun, itaat ez nebi, pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Sin, salam salahiýetli bolmaly, güzeştli bolmaly, afuwly bolmaly. Ýa meselem elif, emr märuf etmeli, nun nehy münker etmeli. Bäş syfat gerek, kemine sen hakyky ynsan bolaýly. Kalu ya kawmena Ejibu da'i Allahi. Jynlar gelip Kurany eşidip tebliğ etmän durýarlar. Şeýle şeýle bir kelam gelipdir. Şu bir bir din gelipdir, bir aýyn gelipdir. Gelin size musulman boluň. Ve men la yujib da'i Allah feleyse bi mu'jizin fil ard. Her kim şuň aýdanyna görä bolmasa, şu pygamberiň aýdanyna görä bolmasa, şuň ugur çaşgyn ha. Kuran şuny elam etdi musulmanlar. Onsoň şondan gel, gel, pygamber gelýär, Mekgä girmeli bolýar. Mekgä girmeli bolanda Hazreti Zeyd Ya Resulallah diýdi. Şu şähere girmelimi? Şu hak kowlan ýeriň daşy diýdi. Ya Zeydu, innallaha lima nara ja'ilun. Ya Zeydu, innallaha ja'ilun lima nara farajan we mahraja. We innallaha nasirun dinahu we muzhirun nebiyehu. Bolup duran ýagdaý dogry, daraň direň. Allah ýol açar diýdi. Gaýgy etme. Şondan Gara Harak barýar, öňçe Ahnes bin Şeriga peýgam iberýär. Şeýle şeýle sen meni amanat amanyňa salyp men Mekgä salyp biljek, pygamber Mekgä girip bilmändigini. Mekgeden şäherden kowulmak, ýene bir ýerden kowulmak bi sünneti enbiýa şi. Bolýan zat şu özi. Imam Buhary ne bar ahim? Imam Imam Buhary diýýär biz. Buhara şerif, Buhara Imam Buhary. Şo bendäni öz şäherinden kowupdyrlar bir wagt. Hak aýtsaň her wagtda şuňa meňzeş gürrüňler tapylýar musulman. Pygamber Mekgeden kowupdyrlar. Ahlys bende şeriga peýgam iberýär. Onda men ant içigli ki hiç kime men aman bermeli diýdim, men başarjak diýdi. Suheyl ibn Amr iberdi diýýär. O Benu Amr diýdi, Benu Kabyň öňünde hiç kime pena berip bilmedi diýdi. Bir de berip Kim onda? Mut'im bin Adi. Şoňa iberdi Pygamber sallallahu Mut'im bin Adi ahyr boýun aldy diýýär. Tamam oglan şonuň musalla bolun diýdi. Näme? Men Muhammede aman berdim. Sallallahu aleyhi ve sellem. O şonuň amany bilen Pygamber gelýär Mekge, Hajar al-Aswady awşaýar, iki rekat nefil namaz okyp, sag aman ta öýüne barýança gylyçly zatly ýoluň ugruna durlar diýýär. Toran wagty ki Jengi Bedr bolýar. 70 nefer ýaňky Bedrilerden, müşriklerden malahym. Esir edip alnanda, ýaňky Mut'im bin Adi de şo tada ölenleň biri. Pygamber aýtýar, "Lew kana Mut'im ibn Adi hayyan, thumma kellemeni fi haula'i natna lataraktuhum lahu" diýdi. Eger şol Mut'im bin Adi diri bolsady, we şol porsyp batan esirleň, ýagny 70 nefer müşrikiň hakynda aýtýar. Şuň hakynda men bilen gürrüň etsedi, hemme şoňa bagyşlardym diýdi. We şeýdip, ondan soňra aňrajyk Mekgä barýar. We şu suratynda ondan soňra Pygamber aleyhissalamy Allah Taala ekram edip, kynçylyklar çekipdir, horluklar çekipdir. Ekram edip Allah Taala öz bimesal zatynyň ýanyna alyp gitmeli bolýar. Sagadyň gijä galdymy? Şeýlemi? Tagsyr mende de anda. Şeýlemi? O zaman inşallah Taala indiki jelse eger Allah towfik berse, Kyssaýy Mirazyň inşallah yzyny tutup gider. Ýöne inşallah hemme jem himmet edeýli. Doga edeýli öz hakymyzda, hanabadamyň hakynda, mähelläň hakynda, jamaň hakynda we öwreneýli. Hüjreler bilen irtibat tapaýly. Öňki jelsede aýtdym, Kuran öwrenmäne, halal haram öwrenmäne, dünýäni işlemeseň bolmar, dine de zähmet gerek musulman dogan. Her gaýsyny el-ele berip, gawulyk bilen maňa saňa dost dogruja ýol ýaly Hanefi mezhep. Şundan gitsek, inşallah taala Agzaman togzamanjak Allah towfik berse dogry jennete girer. Allah hemmämize towfik bersin. Ya Erhamer Rahimin, Allahumma salli ala habibik ve sellem. Allahumma nufawwidu umurna ileyk, umur dunya vel ahire, fatir semawati vel ard. Ente veliyuna fid dunya vel ahire, tawfina muslimin. Başdan kerek wagtyňda aldym. Sagat ýatypdyr ha, mende tagsyr ýok. Salamat bol.